14 ýaşa çelli yetkinjek oglan gyzlaryň arasynda tennis boýunça geçirilen Aşgabat Open 2024 atly halkara ýarşynyň nowatdaky duşuklary hünärmellerde uly gyzyklanma döretdi. Her bir türgeniň ýeňişe bolan ihlasy Türkmenistanyň, Türkiýanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň, Iranyň, Beýik Britaniýanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Gazagystanyň, Pakistanyň, Hindistanyň, Malaýziýanyň, Ýerdaniýanyň umumlukda 70den gowrak türgeniň öz aralaryna bätleşikleriniň gyzykly bolmagyny şertlendirdi. Oýlar türgünleriň barha kämilleşýänini görkezdi. Birinjilik uğrunaki bätleşikleriň aýgytlaýjy oýlary örän çekeleşli häsiýeti bilen tapawutlandy. Dünýäniň tennis jemgyçiligine tälimçilerde uly gyzyklanma döredýän oýllarda türgünleriň ustatlygy aýdyň ýüze çykýar. Ýurdumyzyň Bilimler we Sport baradaky döwlet komitetiniň Halkara Tennis Federasiýasynyň meýilnamasyna laýyklykda geçirilen ýarış türgünleri tejribelerini artdyrmaga mümkinçilik berýär. Häzirki ýarış ustatlaryň kemale gelýändigini äşgär edýär. Hünärmelleriň uly gyzyklanmasyna eýe bolan sport bätleşiginiň ýokary derejesi aýratyn belläliklidir. Ýokary netijelere gazanmagyň esasy wüzipe öwrülmegi ýarşyň çekeleşli häsiýetini üpçünedýär.